Salam dostlar. Bugünkü videomda size Gaýgysy Atabaýew hakynda käbir maglumatlar ýetirmek isleýärin. Videomun soňuna çenli görmeňizi we göwnüňize ýarasa like goýmagy ýatdan çykarmaň. Gaýgysy Atabaýew häzirki Türkmenistan döwletiniň düýbün tutujylarynyň biri, Sowet Parti we döwlet işgäri, Türkmenistanyň ilkinji hökümet başlygydyr. Gaýgysy Atabaýew 1887-nji ýylyň oktyabr aýynda Tejen üýeziniň Mäne owasynda Täçök Serdaryň maşgalasynda dünýä iňýär. Täçök Serdar hem öz döwründe harby işte ussat bolup, il içinde awraýy artypdyr. Soňra goşdykandan närazi adamlar Täçök Serdaryň töwereginde jemlenipdirler. Ýöne şonda da ol Nurberdi Hana tabin bolupdyr. Täçök Serdaryň gaýgysynyň ejesini ölüş hakyndaky kim gyzykly gürüňler halk arasynda giňden ýaýratdyr. Ol gyz Täçök Serdara gan dawasyny çödürün üçin peşkeş beripdir diýenler hem bardyr. Hatda gaýgysynyň ejesiniň owan gyz bolandygy hakynda hem gürüňler bolupdyr. Ýöne bu maglumatlar nädoludur? Bu wakany tasdiklayan anyk çeşmeler şeýle beýan etdiler. Owganystanyň Gunduz welaýatynyň hany Hanlygy kiçi oğluna miras bermekçi bolanda, hanyň uly oğlumga garşy çykypdyr. Hatta ol, "Däde, men Agyrsar inime tabin bolman, şeýle bolan halatynda ýurdunda ýumurtka togalaymal ederin" diýip, haýbat atyp gorkutypdyr. Onsoň hana aňyrsynda gany görünýän dawany çözmek üçin Täçök Serdary tutmagy maslahat beripdirler. Riskaça aýdylanda Täçök Serdar öz ýetip paýhasy bilen hanyň uly oğluny gansız dawasy indisine boyun eýmäge razy edipdir. Täçök Serdaryň pekim paýhasyndan göwnü biten han onu öz ýanynda alyp galmakçy bolýar. Emma Täçök Serdar owan hanyň teklibinden sypaçylyk bilen ýüze beripdir. Mundan soň han gatnaşygy ýitirmezlik üçin özüniň ýakyn emeldary Perman baýdan öz gyzyny Täçök Serdara bermegini haýyş edipdir. Perman baý Gökleň türkmenlerinden bolup, hanyň haýyşyny ýerine ýetirmeli bolupdyr. Şunluk bilen Täçök Serdar Perman baýyň 16 ýaşly gyzy äşä öýlenýär. Ol owan gyzy däl, türkmen gyzy. Ol öz oğluny gaýgysyz adyny "Men bu ýerde gaýgysyz, ogla ýüzüm düşdi, günümden razy" diýen manyda dakypdyr diýen gürüňler bardyr. Gaýgysyz 6 ýaşynda ene atasyndan jyda düşüp ýetim galýar. Şeýle de bolsa, onu agasy Ýalkap baý 7 ýaşynda Tejendäki ýerli rus mektebine alyp gelýär. Bu ýerde başlangyç bilim alýar. 1907-nji ýylda Daşkentdäki muallimçilik seminariýasyny tamamlaýar. Daşkentde okan döwründe rewolýusiýon hereketine gatnaşýar, hem de padşah polisiýasy tarapyndan izarlanyp başlanýar. Gaýgysyz Atabaýew 1907-nji, 1912-nji ýyllarda Marda we Beherdende ýerli rus mektebinde muallimçilik edýär. Padşah Russiýasynyň Magarif ministrligi ýerli halk wekillerini muallimçilik inanmandyr. Munyň sebäbi ýerli muallimlaryň ösüp barýan ýaş nesli watançylyk ruhunda terbiýelep, olary ruslara garşy çykyş etmeginden gorkupdyrlar. Magarif ministrligi tarapyndan döredilen kanun esasında Gaýgysyz Atabaýew muallimçilikden boşadylýar. Atabaýew 1912-nji, 1917-nji ýyllarda Mar bankynda işläpdir. Oktyabr rewolýusiýasy ýengenden soň Marda Sowet häkimiýetini guramak hem putalandyrmak işlerini alyp barypdyr. 1917-nji, 1918-nji ýyllarda işçiler we eskerler deputatlarynyň Mar Üýez Sowetiniň türkmen seksiýasynyň ýolbaşçylarynyň biri. Üýez Azlyk komitetiniň başlygy. Mar Üýez Sowetiniň ispalkomynyň başlygynyň ornwasary. 1919-njy ýylyň iýun aýyndan bolsa başlygy bolup işleýär. 1919-njy ýylyň noýabryndan 1920-njy ýylyň iýuluna çenli Zakaspy oblast rewolýusiýon komitetiniň başlygynyň ornwasary. Türkistan Awtonom Sowet Soýuzynyň Respublikasynyň ýerli işler halk komissary. 1920-nji ýylyň sentýabryndan Halk Komissarlar Sowetiniň başlygy wezipelerine saýlanýar. Şol bir wagtda da Fergana frontunyň Rewolýusiýon Sowetiniň başlygy bolýar.
1923 ýylyň iýunundan Buhara Halk Sowet Respublikasynyň Nazirler Ministrler Sowetiniň başlygynyň ornubasary bolýar. 1924 ýylyň oktýabryndan Türkmenistan Evolüsiýon Komitetiniň, 1925 ýylyň fevralyndan Türkmenistan Sowet Soýuz Respublikasynyň Halk Komissarlar Sowetiniň başlyklaryna saýlanýar. Hem-de ömrüniň ahirine çenli 13 ýyllap dinsiz şol wezipede işleýär. 1937-nji ýyllarda zalim Gürji Stalin şol döwürde bakna haklaryň arasynda öňdewarjy, alymly bilimli, halky agzyna garadyp biljek adamlary haksy ýere günäläp Moskwa çagyryp öldürtýär. Zalim Gürji Stalin halkyň gözüni gorkutmak üçin bu halklaryň arasynda ötüşler bolmasyn, halk ayaklanmasyn diýip bu siýasaty alyp barýar. Gürji Stalin'in Türkmenlere däl, eýsen beýlek halklardan bir näçe öňdewarjy şahsiýetlerini öldürýär. Aýsaň aýdy bermeli, aýdara da atken. 1937-nji ýylyň tomsunda Türkmenistanda başlanan paçgaly ýagdaýlaryň sebäbini anyklamak hem-de bu işi durdurmak maksady bilen Gaýgysyz Atabaýew Moskwa Stalin bilen duşmaga gidýär. Atabaýew Türkmen adatly guramasyny öğretmekde. Daşary ýurtlardaky milletçi kontrrevolýusiýon guramalary içaatçylyk etmekde günä bildiripdirler. Gaýgysyz Atabaýew, siziň özüňiz kontrrevolýusiýon iş bilen meşgullanýarsyňyz. Arasy adamlara tökmet atýarsyňyz. Halk düşmanlary siziň özüňiz diýip, oturan polo çüýleriň oturgucunu goparyp, sülçüniň depesinden indirýär. Şol wagt Atabaýew sonra edilýän kabinetde atylyp öldürilýär. Şol günüň ertesi hem oňa ölüm jezasy çykarylypdyr. Hamana şol hökümden soň atylyp öldürilen hökümde resmileşdirilýär. Mundan başga da il arasyndaky gurulmalara göre Gaýgysyz Atabaýew Cüneyt Hanyň ýurdu taşlap Owganystana geçip barýany bilse-de onu tutmaýar. Gaýgysyz Atabaýewiň Sowet hökümet tarapyndan tutulmagynyň hem de soňra atylmagynyň bir sebäbi Cüneyt Hanyň serhetden geçmegine ýol berenligi bolupdyr. Gaýgysyz Atabaýew Cüneyt Hany gizli ýagdaýda kömek edipdir. Cüneyt Han ele salmak üçin izarlap beren Sowet hökümetiniň onu hiç ýyly päsgelçiliksiz serhetden geçip gidenine içi ýanypdyr. Gaýgysyz Atabaýewiň jesedi başga da 4,5 miň adam bilen bilelikde Moskwa şäherine degip duran Kommunar sowhozunda Severnaya Butovo diýen ýerde doganlyk mazarda jaýlanypdyr. 1967-nji ýylda Aşgabatda Atabaýew we Podvoysk köçeleriniň çatyrgynda Gaýgysyz Atabaýewe ýadygärlik bina edildi. Gynansak da geçen asyryň 90-njy ýyllarynyň ortalarynda ol ýadygärlik aýryldy. Türkmen halkynyň meşhur ýazgysy Berdiker Babaýew Gaýgysyz Atabaýewe bagyşlap Gaýgysyz Atabaýew adly romanyny ýazdy. Bu eser esasında Gaýgysyz Atabaýew adly kinofilm hem surata düşürildi. Gaýgysyz Atabaýewiň şahsy turmuş hakynda aýtsak, ol iki ýerlik öýlenipdir. Onuň birinji aýalynyň ady Tatyana bolupdyr. Tatyana'dan iki gyzy bolup, Zoya 1918-nji ýylda, Nora bolsa 1920-nji ýylda dogurupdyr. İkinji aýalynyň hem ady Yevgeniya Yakovlevna Bryantseva bolupdyr. Ol aýalyndan bir ogly we bir gyzy bolup, ogly kemine 1930-njy ýylda, gyzy Leyla 1932-njy ýylda dünýäge inipdir. Häzirki wagtda Gaýgysyz Atabaýewiň nebereleri Moskwada ýaşaýarlar. Hawwa dostlar, bugünkü videomuz şundan ibaret. Videomuzda aýdylan maglumatlardan başga da bilýän eşiten zatlaryňyz bar bolsa, kommentariýa bölüminde ýazyp bilersiňiz. Hoş sağ olun, sağlıkda görüşelim.